Peşawarda doktorlar we raýat jemgyýetiniň aktivistleri geçen ay harbalaryň dolandyrýan mektebine edilen terror hüjümünden aman galanlara ruhy ýardam bermek üçin seminar gurnadylar. Bir günlük çäre pidalaryň enatalary we mekdebiň okuwçylary çekildi. Taliban jeňçileriniň 16 dekabrda Peşawardaky mektebeden hüjümüne jem 151 adam öldürilipdi we olaryň köpüsi çağalardy. Ermenistanyň Gümrü şäherine adamlar maşgalasyna hüjüm edilenine pyçaklanan 6 aýlyk oglanjygy jaýlamaga ýygnandylar. Serýoz Avetisian 19 ýanwarda özüne sarılan pyçak yaralaryndan wepat boldy. Kırgızstanyň 14 adam Bişkegiň köçelerine çykyp ýurduň baş prokurorunyň wezipesinde galmagyny talap etdiler. Baş prokuror Aida Slayanowa 19 ýanwarda öz ýan ýoldaşyna garşy bildirilýän korrupsiýa aýplamalary bilen baglykda işden çekildi. Slayanowa işden çekilmedinden öň Kırgız parlamentiniň bir näçe gadasyna we ýokary derejeli işgärlere garşy jenaýat işini gozgady. Serbiýada Yugoslav drama teatrynyň daş işigine adamlar 2-nji günnür udyň nowata düdürdiler. Olar madal ardanladylan biletlerden satyn aljak bolýarlar. Käbir biletler 1 ýa-da 2 euro çenli ardanladyrly. Bu fevral aýynda görkeziljek oýunlaryň käbiriniň biletiniň 90% çenli ardanladylmagyny aňladýar. Belgradda 15 çemes uly teatr we bir näçe kiçik teatr bar. Siz täzelikler bilen tanyş bolduňyz.